Salam dostlar sizi Gyzyk TV kanalyna hoş gördük. Bu günki wideomyzda Türkmenistanda işleýän VPN görkezjek. Bu VPN-iň ady Fast VPN-dir dostlar. YouTube ýaman gowy işletýändir. Play Market-e girýäs. Fast VPN diýip ýazýas. Dostlar naha üçünji ýerde çykandyr girýäs. Dostlar öň men skaçaýt edipdim şoň üçin aça basýas. Naha dostlar işletdim. Youtube'a girip görýäs. Dostlar naha YouTube'a ýaman gowy işletýär arkaýyn işletýär. Naha dostlar. Onda dostlar kanala agza bolup laýk basmany ýatdan çykarmaň dostlar. Abla agza bolup maňa kömek ediň. Hoş sag boluň onda dostlar.